Yeni bir soru, daşar yurdun soruğu. Bir adam denanatı bilen bir mutlatlap daş oluyor. Denana hamana Türkiye'de. Adamsı Suisse. Denanatı İran'da. Ödi London'da. Şimdi yalak bir yıl, 2 yıl, 3 yıl. Onşi uğurlayıp bir vakit 7'ye de adam te uğurluk gelene. Şoňa nikah etmek gerek mi? Yok Müslüman oğlum. Arada bir başar bozgulçuluk bolmadyk bolsa, talak diýen gurun ortaga gelmedik bolsa, ýöne daş bolmaklyk bilen 1 ay, 2 ay, 1 ýyl, 2 ýyl, 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl öwrläp nikah gymon diýen gurun Müslüman oğlum. Beýle bir dat şeriatda ýok dat. Elbette ýan kaýdanım. Haýta bir bozgulluk ara giren mota onu ulamalardan sorapda şol bir hat ýagdaýlar bolýar. Onna nikah gymmaklyk, onna biter gawy bolar. Elbette onu da adamçılık bir mustahap dedi. Esyen gawy. Esyen gawy etmesen aýby ýok, bir ihtiyat edin. Mustahap diýip mutlaqyn onu. Jawazy ba, ejada ba. Esyen gawy diýip de tänikän tädelecek. Bu wagtda men agymda bir paýyş kep çykyp da dinden çykanmapdy. Habar bolmaň alym bolamasyn. Denan urdaki denana olaki bedenne bara hem gaýrak diýen ýalak. Olata o da şu barmana hem bolundy kebaýda dinden çykan bolamasyn. Men bir nikah tädelecek diýip de akym bolan tädelesen tädelenmeli. Bunda bir irat ýok. Ýoksa bu bir höküm däl ýöne tädelemek.